Dostlar, bu videonu hiç geçirmem. Sizler için en bir peydar videolardan biri olur dostlar. İgrateka aşşaklar için. Yani ben özüm yürüyüte bir sansını getirdim Xitaydan. Bahası 800 dolar. Bu neymiş hediye deyseniz, yani videonun sonunda görürsünüz neymiş hediyerini dostlar. Öz öyünüzde ya da kafenizde ya da olmasa da boy bir yerde koysanızlar, mehman stol bolya, qara ya da olmasa da şular ýaly hokkey oynaýabilýäňizler, bilyard oynaýabilýäňizler we tenis stolunun tenis oynaýabilýäňizler dostlar. Haçanda gerek gel olan wagty üstünde bilyardın tenisin arka tarapında qara bölmesi var. Onu ota koysanız üýüňizde 6 adamlyk stol dönýär dostlar. Mena suratlam koyup geçerim. 4 adamam bolup geçýär dostlar. Şular ýaly wagt geçirmek üçin iň gowy zatlardan biri keni. Hemen biznes etseniz bolýar dostlar. Üýüňizde koyup o minutuna, mesela 5 minutuna 5 manat şular ýaly işläp bilýäňizler. Bu o etrapda paýda ýok. Özüňiziň başarýanyňyza görä kazanyp bilýäňizler. Bahasy bary ýogy 800 dolar dostlar. Videonun sonunda nomerym çykar. Kime gerek bolsa habarlaşaýyn. 5 ýolaýda dastaw edip, gurap ber gaýda işgärlenmez dostlar. Görüşürüz.